Salam edýärler, taman oturanmysyňyz? Biz siziň her biriňiziň yrsygally, bereketli, döwletli ojaklaryňyzda janyňyzyň sag bolmagyny, başyňyzyň dik bolmagyny, tutýan tutumly işleriňiziň elmi dama rawaşlyklary beslenmegini arzulap, aýdym bolup galaýnatly gepleşýämiziň täze sanyna seretmäge çagyrýas. Mehriban watandaşlar, bugünkü güni gahrman arka dagymyz türkmen operamyz galkynyrdy. Opera artistlerimiziň dörejiliğini hassa dünýä çykarmaga uly mümkinçilikler döredip berdi. Usatlamyz ýatlamaga, olar barada söhbetdeşlikler taýýarlamaga uly mümkinçilikler bize döredip berdi. Ine şunuň ýaly usatlarymyzyň biride Türkmenistanyň gahrmany Maya Kuliýewadyr. Mehriban watandaşlar, berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne gahrman arka dagymyzyň saýasyna bugünkü güni türkmen sungatymyz, türkmen medeniýetimiz, türkmen operamyz galkynýar. Gahrman arka dagymyz biz öz medeniýetimizi, we sungatymyzy ösdürmäge goşan adamlarymyza owanmaga haklydyr diýip bellek geçýär. Häzirki günni arka dag prezidentimiz türkmen opera sungatymyzyň ustadlarynyň döredijlik ýoly barada öwrenmäge, giňişliň tanyş bolmaga uly mümkinçilikleri döredip berdi. Ine şunuň ýaly ustadlarymyzyň biride Türkmenistanyň gahrmany Maya Kuliýewadyr. Türkmenistanyň gahrmany Maya Kuliýewa 1920-nji ýylyň may aýynyň birine Aşgabat şäheriniň Bilmegin etrawynyň çäginde ýerleşýän Aktaşaýak owasyny ineden mogulýar. Ustad opera artist Maya Kuliýewanyň kakasy Hydyrguly Kuliýew owa zähmetine ýorulyp çopançylyk bilen meşgulanan adamdy. Mehriban ejesi Şeker Kuliýewa bolsa, öý hojulukçy, belent adamkärçilikli zenanny ejesi Şeker elneje 1928-nji ýylda aradan çykýar. Şeýlelikde günnelik zähmet, ýaşaýyş, bir syhly günler dowam etýärdi. Halipa Maya Kuliýewaň ejesi Şeker eje aradan çykandan soň, ýagny 1928-nji ýylda Bilmegin etrawynyň çäginde ýerleşýän mektep internatyna ýerleşdirýärler. 1928-1936-njy ýyllar aralykda mektep internatyna öz bilimini kämilleşdiren Maya Kuliýewa 1936-1938-njy ýyllar aralykda paýtagtymyz Aşgabat şäherinde ýerleşýän Zenanlaryň golumçylyk mektebine bilimini dowam etýär. Halipa Zenanlaryň golumçylyk mektebini okan döwründe türkmen zenanlaryna mahsus edep ekram. Köpçülik ýerlerinde özüň alyp barmagyň düzgün tertibi, okuwçylaryň arasynda bilim bermek, terbiýe bermek barada. Şol sanyna da türkmen aýdym faktyn otuny öwrenmek barada hem halipalardan bilim alýar. Ajaýyp sesiniň bardygyny ýüze çykaran Ustad Halipa Allanazar Rejepow halipa vokal sesinde bir neçe aýdymlar ýekelikde ýerine ýetirmek hem tapşyrýar. 1937-nji ýylyň Tomsyny Aşgabat şäherine çeper hüwetçilerini arasynda geçirilen beýsleşikde Şahsenem Garip operasynyň Garibim diýen aýdymy ýerine ýetirýär. Garibim tapa gelipsen, kutlu bolsun men dilemekan garibim. Söhbet eyle rakip duymazdan burun, ganimatdır hemin zaman garibim. Bir näçe vilayetden gelen çeper hüwetçilerin arasynda bu aýdym aýtmaklyk bilen saýlanýan Halipam vokal sesi şeýlede ýerine ýetirjilik ustadlygy emin agzalarda uly täsir galyryp 1938-nji ýylda Moskwanyň konserwatoriýasynyň türkmen bölümine okuwry edilýär. 1938-1941-nji ýyllar aralykda Moskwanyň konserwatoriýasyny bilim alan Maya Kuliýewa özüniň ýyllyk synagyny hem Mozart'yň sallança kudüsü, Beethoven'in Adeliana operalaryny ýerine ýetirmeklik bilen ýokary bahalar gazanýar. Halipa Maya Kuliýewa Moskwanyň konserwatoriýasyny okan döwründe operanyň taryhy, ýerine ýetirilişi barada giňişliň öwrenýär hemde özüniň gaýtalanmajak mahmal sesi bilen ýerine ýetirmek başarýar. Okuwun ruh welentlik we joşgun bilen tamamlandan soň paýtagtymyz Aşgabat şäherine täze açylan Türkmen Döwlet Akademiki Opera we Balet teatryna işe başlaýar. 1941-nji ýylyň noýabr aýynyň 6-syna Zöhre we Tahir operasynyň ilkinji gezek sahnada görkezilişi bolýar. Halipa bu operada Bagdad şahynyň gyzy Mahmyň keşfine çykyş edýär.
Halipa Maya Kuliyeva üçin türkmen sahnasyna ilkinji ýerini ýetiren keşipleriniň biri bolan Mahymyň keşfi inniki döredijlik üstünliklerini ätlemäge uly mümkinçilikleri döredýär. Ýyllaryň geçmegi bilen Zöhre we Tahir operasyny Halipa Maya Kuliyeva Zöhranyň keşfini hem ýerine ýetirýär. Ussat rejissor Altygarlywyň sahnalaşdyrylan Awadan operasyny Awadanyň keşfi, Şahenem Garip operasyny Şahenemiň keşfine çykyş etmeklik Maya Kuliyevanyň hassa dörejilik ussatlygyny artdyrýar. 1942-nji ýylyň 24-nji oktýabryna tutan ýerli zähmeti göz tutulup Halipa Maya Kuliyeva hormat haty goşurulýar. Şeýle de 1943-nji ýylda Halipanyň dörejilik üstünlikleriniň netijesinde at kazanan artisti diýen hormatly at takylýar. Şol ýyllarda 1941-nji 1945-nji ýyllarda çeken zähmeti göz tutulup medali bilen hem syýlaglanýar. 1947-nji ýylda bolsa Türkmen opera sahnasyna ýene de bir ajaýyp opera Kemine we Kaza atly opera sahnalaşdyrylýar. Bu gülküli operada Halipa Maya Kuliyeva Oğulbegiň keşfine, şeýle de Nawadyň keşfine çykyş edýär. Oğulbegiň keşfi Türkmenistanyň gahrymany Maya Kuliyeva türkmen gyýyzy elleriniň edebi ikramyny, şeýle de asyllylygyny ýatladýan bolsa, Nawadyň keşfi Şahannaz Zenanyň häsiýetini berýärdi. Halipa Maya Kuliyeva bu gülküli operada öz ýan ýoldaşy Hoja Annaýew bilen hem bilelikde keşfi ýerine ýetirýär. Gelin yanıma, otur gönlüm canıma, otur kalan canıma. İkimiz işte dostum, kakasıklımı sana. İkimiz işte dostum, kakasıklımı sana. Bir gün doğran senin, eskirişme burali. Solbatlıca babaktan, kakotala alali. Solbatlıca. Daşary döwletleriň arasynda geçirilýän bir näçe festivallarda, bayramçylyk dawarlaryna beýleşiklerde üstünlükli çykyş edýän Maya Kuliyeva Türkmenistanyň halk artisti diýen at takylmagy geljekki türkmen we daşary ýurt operalaryna üstünlükli çykyş etmäge ak ýoly atardy. Ýyllaryň geçmegi bilen Halipanyň şägirdleri hem ussatlar bolup ýetişýär. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk zamanasyna bir näçe operalaryň dikeldilmegi bilen halipalar hassa galkynýar. Gahrman arka dagymyz Türkmenistanyň halk artisti Maya Kuliyevanyň ýyllar boýy çeken zähmetini göz öňüne tutup 2008-nji ýylyň 25-nji oktýabryna Türkmenistanyň gahrmany diýen hormatly at takýar. Halipanyň döredin bir näçe keşipleri häzirki günlerde ýaşlaryň arasynda gyzgyn golluk tapýar. Şägirdleri hem Halipanyň ýerine ýetiren Mahymyň keşfine, Leýliň keşfine, şeýle de Şahenemiň, Zöhrenyň keşfine çykyş etýärler. Halipamyz Maya Kuliyewaň dörejiligi barada bugun söhbetdeşlik etmek maksat edinip mehriban watandaşlar bular barada biziň söhbetdeşligimiz usat opera artistlerimiz Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň Halipa Moğolmy Türkmenistanyň at kazanan artisti opera aýdymçymyz Baba Murat Rahmedow şeýle de opera artistimiz Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň Halipa usatlarynyň biri Aman Amanow Türkmenistanyň halk artisti Murat Bayramgelliýew şeýle de usat Zenan opera artistlerimizin biri Gulnar Nuriýewa, Türkmenistanyň halk artisti, Türkmenistanyň at kazanan artisti Bibi Cemal Amanowa, Türkmen Milli Konserwatoriýamyzyň bayram oğulumlarynyň biri, Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň ustatlaryndan Nur Cemal Rahmedowa, halipalarymyza sadanlarlyk etjek Türkmen Milli Konserwatoriýamyzyň ustat halipa sadanlaryndan biri Stella Faramazowa. Hormatly mehmanlar, şu gün siziň hemmäňizi söhbetdeşligimizde hoş gördük. Usat Maya Kuliyeva Türkmenistanyň gahrymany barada söhbet etmek hemmämiz üçin hem diýsen ýakymly söhbeti Murad aga sizden başlamak isleýän. Sizine bir näçe ýyllar ýam çağa wagtyňyzdan Halipa bilen bir ojokdan girip çykdyňyz. Halipaň çağalykdan mer terbiýesini aldyňyz. Siz başlasaňyz söhbetimizi. Gahrymany arkadagymyz medeniýet sunat işgärläriniň, sunat sütülleriniň hakkı bolanlar Türkmenistanyň gahrymany Türkmenistanyň halk artisti, opera sunuwatyň düýün tutuji Maya Kuliyevanyň adyny Türkmenistan Milli Konserwatoriýasyna dakmak ol bizi depemizi göğe ýetirdi. Maya Kuliyewa barada aýdylanyna men üçin bir iň ýakyn, iň bir mehirli bir güllemekdir. Çünki men 17 ýaşymdan şol gapydan girip şol
kapyň duw çöregini şol Hoja Kakam bilen Maýa Kuliýew bilen bir sahnada şol hordan başlap şol men ilki okuwy Daňa Töröwede adyna saatçylyk mektebe şol Maýa Kuliýew Hoja Kakamyň şol sen bar Seyit Nur Ataýewiň ýanyna gowy sesiň bar, mulaýym sesiň bar. Sen şoň bilen türgelleşip geç. Sen Daňa Töröwede adyna saatçylyk mektebe girmelip Hoja Kakam şonu men öwretdi. Şondan soň men opera sungatyna ilki gadamlary men goýan şol men halipalarym Hoja Kakam bilen Maýa Kuliýew boldy. Soň Seyit Nur Ataýew türgelleşip geçip şu aýdan aýdymlarymy Ay Jamal Oralar Qur'aniýadyň boýlaryna diýen aýdymy intizar etdiň peri diýen aýdym şolar taýýarlyk görüp şol taýýarlyklary bilen şolaryň görkezmesi bilen şo sahna çykandan nädip durmaly, sahna çykandan nädip aýtmaly, nädip şol bir kalbyň bilen şol bar sulkuň bilen şol aýdymyň içinde bolmalygyny şo Maýa Kuliýew Hoja Kakam şo zatlar aýtdy. Hoja Kakam bilen Maýa Kuliýew ol meň diňe halipam däl. Ece yerine de ya kaka yerine Hoja Kakam meni şol terbiýelep şol näil ýaşamaly, nädip bir sungaty bolan söýgüň, sungaty bolan bir wepalylyk, bir öz maşgalaňy bolan wepalylyk köp zatlar öwrendim men şolardan. Bir giden mektepde sebäpden olar bir sungatyň sütülleri, opera sungatynyň diýin tutujular 41-nji ýyly şol ilkinji Zöhre Tahir operasyny aýtmak Maýa Kuliýew, Anna Kuliýew, Hoja Durda Annaýew, Ýolaman Hummaýew, Anna Kuliýew, şol Adul Oradowa operasyny otun diýin tutujular. Operasyny otuna ustad aýdymçy bolmak üçin Hoja Kakam Maýa Kuliýew şeýle diýerdi: "Murat, sen opera aýdymçy bolmak kyn. Ýöne opera aýdymçy bolmak dünýede iň bir bagtly adam bolmak diýdi. Sebäp diýende operasyny oty özüne 4 teatr jemleýär diýdi bol. Horuň özü bir teatr, simfonik orkestrň özü bir teatr, aýdymçylaryň özü bir teatr diýip şeýdip aýdýatda şol zatlar meniň kalbymda galy. Çünki operasyny oty kynam bolsa şonu haçan ýerine ýetirenle Leyli Mecnun operasy bolsun, Zöhre Tahir operasy bolsun, Ýaşasenem garyp operasy bolsun, şol dinleýijiler şol seni dinleýänne sen ýerdile sen Murat Bayram Gelif däl ya Gulnar Nuriýewa däl, sen Tahir, sen Garyp, sen Leyli, sen Şasenem diýerdi. Şo zatlar sen niýe sahna çykanda sen şo döwür bilen, şol mehirli söýgü bilen, şol ödüme söýgä bolan wepalylygy, şo söýgä bolan bir mehir muhabbetiň sen sahnada görkezmeliýärdi. Dinleýiji seniň haýdy bir aýdanladyňy bärden gaýtsaň dinlep bilýärler, derre duýýardylar diýer. Ya bir aýdym aýtmadan öňe, ya opera aýtmadan öňe diňje alyp seýitlenen atýal bolmalydy. Şu sahna çykanyna da şol dinleýiji sen çykyşyňdan, senin bir şol keşpe giyirişiňden şol duýýar diýär. Şo zatlar, şo mektepler şu bizi şu dereceye getirdi. Dirijora seyretme diýdi. Sen şol bir keşpde bolsaň, sen şo duýguda bolsaň, sen ise sen seyretmersiň şol dirijora diýdi. Bary durkuň bilen, sen bary kalbyň bilen sen Zöhre bilen, şonuň bilen duýga, mukaddes söýgüňi, şoňa düşürnüşiň, şol söýgä wepaly boljagyň, seniň öýüň gerek bolsa, şirin janyň şol mukaddes söýgä berjekdiň şonu aýt diýdi. Şonu sen şol dinleýijini sen ben ne dersin? Şolaryň ýerine ýetiren keşipleri bir seredip şo daşyndan seredip şolaryň näýli ýerine ýetirýär tahiri. Nädip garyby ýerine ýetirýär. Şo seredip her taparda özümde täze dünýäni, täze opera dünýäsini bir giň bir operasyony oty diýiline bir giden umman. Şol ummanyna sen pizji gaýyk bolup şonu nädip saklanmaly? Nädip şonu bir erkana ýüzmeligini şol Hoja Kakam bilen Maýa Kuliýew şo zatlar aýtdy. Türkmenistanyň gahrmany Maýa Kuliýewiň bir size beren mektebi Hoja Annaýewiň size öwreden bir öwt nesihatlar bardy, söhbet edýäňiz. Halipalar dinlemekle ünnödi diýip aýdýäňiz. Elbetde sahnaň gapdalyna durup çykyş edýän ustady dinlemekle öýden bir ullukan bagtda sen sahnaga geçip çykyş etmeňe bir itergi berýän ýol bolýar şeýlemi? Halipa, indi söhbetimiziň şu ýerine Türkmenistanyň gahrmany Maýa Kuliýewiň bir ustadynyň size beren maslahatlar esasynda ýerine ýetiren romanslaryňyzdan, ariyalarınızdan ya da aydımlarınızdan bir yerine yetirip berseňiz, soň söhbetimiz ýene dowam edebereriz. Baş üstüne. Nur Halmaýmedowyň tadyna, Molla Nefesiň sözlerine geler diýen aýdym ýerine yetirip berjek. Ya
geler Müğderli periler periye dadalar Sallana sallana ne bilen geler Gövdün üstündeki nedir hovi yumruları Yapıstın görmedin Cahil cümrüler Fehir vakti tayran totu hov yumruları Sayraya sayraya ne bilen gelir oh. Sayelidir mora dimayeterimin İnni versem aharman Sadıca ötermen Yarım gelir deyip Yüdeme tutarım Koşulup bir bölük Kıydı bilen gelir Kıydı bilen gelir Kıydı bilen gelir Murad ağa size köp sag bolsun aýdýas. Owazyňyzyň hassa belentliklerden belentliklerde ýanglanmagyny arzu edýäs. Halipa söhbet ýene siziň bilen dowam etsek, Türkmenistanyň gahrman Maya Kuliýewa türkmen operalarymyzda bilbil bolup saýramaklyk bilen çäklenmän eýsem bir näçe kine filmlerimizde de ýerine ýetiren aýdymlar bar. Filmlerdäki aýdymlar bardy, dowam etseňiz. Çopan oğlanlar Maya Kuliýewany şekerin keşbini yerine getirmek şol keşbi vermegi doğrudan jüpüne düşüpdir diýip düşünýän. Şol opera sungatyny aýtmak bir başga, sahnada kino sungatyny sahnada oýnamak bir başga. Sebäp diýen opera sungatyny sen otaýda simfonik orkestr bar, hor bar, daşyňna gollap duran sen halk bar da şol bigden jemaat. Emma kino sungatyny sen hakikatten hem yaşayan şol sungatda. Şol şeker keşbini yerine getirenne Maya Kuliýewa kino aktrisa diýip düşünmek bolýardy. Şol Maya Kuliýewa şeýit bir ustadlyk bilen keşbi yerine getirişi bir ömrüni şol kino keşpleri yerine getiren ýaly. Halipany diňe bir opera artistdel, kine filmlerimizde de gowy keşpler janlandyran Halipa diýip göz getirmek diýsen biz üçin ýakymly. Ең алдагы менин bir wagtda artist bolmagy arzu edýär. Doğrudan? Men dram koşugunda ören köp rollar oýnapdym. Owo, hatta Baba Hanım rolüni oýnamagy da isleýärdim. Onu diýmek ki ýaşlykdan gadapladym ekeniňiz. Şol sebäpden siz hirurg bolsun diýýär. Sizin hururluklar gadapladym diýip hada edýärdim. Şeýle dälmi näme? Tiz-tizden adamyny operatsiýa etmek, olaryň adaptlaryny uğraşmak. Han adamyny öwrenşip bolmaz. Her bir operatsiýadan soňra hatta giýjiler de bir näçe gidip goýunup, hastanyň sagalmagy üçin, onun ýene-de şahatlar işlemek üçin hemme çäreleri gördümmi diýip pikir etmeli bolýar. Dedim şeýle diňe bilmeýärdim. Amin bolsam, siz diňe şeýle diňiz diýip pikir edýärdim. Maňa ana näme gerek? Damada anan maňa edýär.
berkarar döwletimizin bagtyrlyk döwründe, hormatly prezidentimiziň ýol başçylygyna ýurdumyzda amala aşyrylan ägir türlü özgertmeleriň her biri ilkinji nowatdy. Ýurdumyzyň ykdysady kuwwatyny artdyrmagy, şeýlekem mehriban halkymyzyň ýaşaýyş durmuş derejesini ýokurlandyrmagy önükdirildi. 2018-nji ýylyň 25-nji sentýabrynda geçirilen halk maslahatynyň 1-nji mejlisinde ýurdumyzyň ilatyny tebii gaz bilen üçinetmegi tertipleşdirmek hakyna karar kabul edildi. İlatymyzda berilýän tebii gazyň sarp edilen mölçgeriniň her 1000 kub metriniň bahasy 20 manat bolup, tölegleri gaz enjamyň görkezijisi esasyna her aýyň 10-ndan giýjägi alman ilat tarapyndan tölenmeli. Bu tölegler geçirilende hasaplaşyk kitapçasynda hasaplanyp, yerlerdäki gaz hojalygy idaralarynyň işgärleri tarapyndan amala aşyrylýar. Şeýle-de tölegler nagat däl görnüşde hem ýerine ýetirip bolýandygynam sedaýatly diýär. Hormatly raýatlar, tebii gaz biziň milli baýlygymyzdyr. Ony tygyşytly we howpsuz ulanaly. Gülnar gelnece size geçirmek isteyen şu yerde. Maýkulina biz için ol durmuşmuzdy halipamiz. Mihman töýür adamdy. Öýe barsaň nägili dürli naharlar pişirgädi. Bidem şoňa seredip Maýkulina muny nägili pişirýäňiz, muny nägili edýäňiz, ol bide öwredýärdi. Sahnada nägili özüňi alyp barmaly, nägili şo romanslarmy, operalardan aýdýan keşfleri siz giyim eşik bilen, durşuňyz, aýdyşyňyz, ýüzüňiz, gözleriňiz nägili hereket etmeliligini bize öwredýärdi. Gülnar dogry aýtdy da, Maýkulyny diňe bir sahnada ussat dälle. Ili süýjü dönüň. Mehr muhabbet bilen pişirýän zatlar men gözüm gidýärdi. Owadan öýdi durmuşyny owadan bolşýardy. Men çörekler öýdi pişirýärdi. Ýeşe getirip hemmämize paýlaýardy. Öz eliň bilen pişiren zat. Süýji bolýar. Nohutlu çorba pişirýärdi. Şu adetçel tagamy men agymdan giden aklar. Gülnar Halipa, sizin yerini ýetirýän ähli keşifleriňizde Türkmenistanyň gahrman Maýkulyň mehriban ejeňiz bolup ýerine ýetirýär. Kiňiz bir sahnada bir näçe keşifler janlandyryň. Şolar barda bir gurrun berseňiz, şeýle-de şo keşifleriňizden şu ýerde bir bize aýdymlar ýerine ýetirip berseňiz. Maýkulyň iň birinji men keşifimde şahsynam oýnamda ejem oýnady. Şu ýerde men ýalbarýan, ejejan diňle meni beýle köýdürme, ýandyrma. Şonda Maýkulyň näçe görkezdi. Haýsy sözlerine men şoň ýanyna barmaly. Soň ağlap diňine çökýän, aýanyň ýapyşýan ejejan diňle meni, köýdürmede ýakma meni. Maýkulyň iň birinji halipa men. Tahnada nägili ýöremeligini, nägili aýdym aýtmalygyny, nägili sada söze hereket etmeligini öwretdi. Men özümi bagtly duýýan. Hökman spektaklynyň soň baha berýärdi.
Vermen garida ine can kıydın yandırma Küydürme biri Yine canimin bir sözünü bu vada vefa kılmasam bolmaz Dilini rahatsa görmeni yüzünü tahir gıydımdan ölmesem bolmaz Zikredir şirin, canını vermez. Ölür men dağırdan, umid üzmedim men. Yar onda men munda ağlap gitmedim men barıp yar gavrına girmesem bolmaz girmesem bolmaz Gülnar Halipa size sağ olsun aydiyas. Owazyňyz hassa belentliklerde ýanglansyn. Söhbetdeşligimizi Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň Usat halipalarynyň biri Türkmenistanyň at kadanan artisti Babamrat Rahmetow geçirýär. Halipa söhbeti siziň bilen dowam etsek, bir näçe döwletlerde iş safarda bile bolansyňyz Halipa bilen bir näçe keşipler bilelikde ýerine ýetirensiňiz. Şolar barada siz dowam etseňiz. Maya Kuliýewa diýeni Usat Halipa Usat aydymçy gödüňe gelýär. Awa. O Usatyn oturganda on bitirenişleri juda kän, hormatly prezidentimiz, gahrman arkadaşymyz Şeýle Halipanyň adyny ebedileşdirmek maksady bilen biziň ha Milli Konserwatoriýamyzyň Halipa Maya Kuliýewaň adyny takyp berdi. Şu biziň hemmämiz Maya Kuliýewaň gönüden göni şagirdleri. Opera teatr bilen saparlarda bolanmazda ilki bilen bir Irkutsk şäherinde bollukda. Hawa. Bu şäher teatr süýüji halga eken. Halk şeýle halk bar. Sunwata sarpa goýanlar eken. Sunwata sarpa onu da opera sunwatyny nusgow sady gowerýän halk bar eken. Şunu şahenim garip opera söýlep bardyk bolyn. Başta bir gezek milli operamyzy görkezdik. Ýanky hümer boldy teatryň işigi. Ha. Şahenim garip şeýle gowerdiler. Onu 3-nji gezegem görkezmeli boldy. Ha. Halkda bir isleg bolup durdy. Hawa şu Türkmeniň milliligini görjek bolup, operada on milliligi sady ýugurlan, onuň däbi edim gylymy barda. Şoňa şeýle gyzyklanma döretdiler. 3-nji gezek görkezdik. Irkutsk şäherinden Taşkent şäherine gelip düşdük. Biz akşamrak geldik de bizim uçurumuz eýem Aşgabatda uçupdyr. Maya Kuliýewaňa ýaşlymyz siz nämiş edeli ertireçenli diýdik de. Men bir 9-10 sany adam bar toparmyz. Şey diýip maslahat taşyp durdyk goly. Birden özükden ani ılgak gelip Maya Kuliýewaňa biziň Mayamyz Maya Kuliýewaňa nerden bu ýerlere düşdüň diýip
Bizim seyredip duruz, bu nereden tanıyak abi? Daşkent'te Maykül'ün. Maykül'ün sizi bizim bilbilimiz, sizi bizim artistimiz deyip tani. Son ne mıkbalının bärik düştünüz, ana bir sapardan geliyor. Toparımız bilen, uçurmadım Aşgabat'a uç gidiptir deydi. Oy bu yerde oturmalı mı son? Yürüyün bize. Bizim mihmanhana var ayal deydi Maykül'ün. Yok mihmanhana olmaz, Türkmen karınlaşlığımız geliptir. Maykül'ü varımız geliptir deyip. Yürüyün, yani 15 min çıkıştaydan yaşayan öyüm madip bizi öyüne gitti de. 8. yılda işe geldim, 8. yılda beni Maykül'üne Şaöyle de men seni çıkaracak deydi. Keşfine siz tayinlattır. Benim bolya Maykül'ün deydim. Sen kov olyan deydi. Bolya. Şaöle'din öğüdü var, gağını kızgın keşf. Benim bunun üstüne artığıra koşayıp durun. Türgünleşme sahne çıkıp başladık bolip. Şahanemin keşfinem şoğat. Gülcan geldi ve yerine yetiriyor eken ol bizden önkü usatlar. O zaman çıktım şundan bir gazapla ağrıyan var. Tünderiye aydımının son aydıp ol karımın giden yoluna bak otur. Oturun yerinde men çıkyanında gazapla bir ağrıyan var. Atağının berip durunna sen kim? Şahanenim radyo olman sen kim deyip hücum ediyen de var geliyor. Maykül'ü yerinden turdu, dur baba Murat, dur dedi. Ağzımı açtım da duruverdim. Maykül'ü ne oldu, yalmıştın mı? Sen kim dedi? Ben Şaölet dedim. Şaölet'in anırsa kim dedi? Ay, böyle yürüm oğlu dedim. Sen bek oğlu olsan ol Şağı dedi. Biliyor musun sen şunu dedi? Adıraq pesay hareket etmeli ya. Şağı'nın önünde sen dızap durman. Yok dedi. Böyle başla halife dedim. Başla halife böyle. Ondan dedim, düşündüm dedim. Sen bediyorum oğlu olsan o Şağı'nın da dur dedi. Hava dedi senin. Arayan kadaplı sözlüğün cömert dedi yöne. Bu yerde bir aralık olmalıydı. O Şağı dedi. Sen özün kadabına ben sen münüver o savaş meydanına yöne Şağı'nın önüne sen başa keplemeliydi. Şeylik bize düşündürürdü. Eğer kemçilik gitse ya artık maşlık gitse sadeden gelen büyük ustattır. Kemine qadı operasında qadın keşfin yerini yetiriyan halipamız maşgalaňy Nur Cemal gelece bilen bilelikde şeylämi? Mümkin bolsa söhbetimizin şu ýerine siz bilelikde şu keşf yerini yetirip berseňiz, soň söhbetimizde Nur Cemal halipa siziň bilen dowam edibereriz. Şu qadın keşfimin Maykül'ün iň soňky maňa kömek eden keşfleriniň biri wagt ýetdi Murat, baga Murat diýdi. Qadın sen oynamalyň diýdi. Keşpden tapawdy kendi. Qady bir gülküli adam. Şähtiň açýan keşf bilen ýerde şeylämi? Biri operan kemini qadın öýüdi. Gülküli opera, Türkmen milli opera sanatynda ýeketek gülküli opera şu. Biz häzir şonu şol sahneciği aýdyp bereli. Hey, maňa garry diýmeň birim hamdegele sakkalymyň gelagy maňa gamda
Kocuceley mesleğimden yatıp ol bilmeyen gece. Ay gel gel yarim, can gel gel nedim. Mesleğimden yatıp ol bilmeyen gece, hey hey, bilmeyen gece. Hey, özüm bolsam meşhur bir ulu kadı. İstesem öğrerin o kışları yada. Hakkı yenem haktır, ne hakem haktır. Sahip kerem özüm, hakim ne haktır. Ay gele gel yarim, can gele gel nedim. Sahip kerem ödim, hakim ne haktır, hey hey. Hakim ne haktır. Halipalar size köp sağ olsun aýdýas. O saatlar sizin saýaňyzda bugunky gününe şägirtlerimiz hem galkanya, şägirtlerimizin opera ustady bolup ýetişmegine bolan anam döreýä özlerini. Sizin janyňyz sağ bolsun hemmäňiziň. Nur Cemal Halipa söhbet şeýerde size geçirmek isleýän opera sunuwatyna geleniňizde sizin durmuşuňyzy Türkmenistanyň gahrymany Maya Kuliyevanyň orny elbetde aýratyn bolandyr. Maya Kuliyevany elbette biz yaşlykda mektep döwürlerimizde tanýadyk. Gaýwany tanýadyk. Gaýwany tanýadyk. Opera balet teatrının sahnasyna, gapysyna gelenimizden biziň elimizden Maya Kuliyewa tutdy. Şeýle bir fada denandy. Ol bizi eje. Ol bizi jora. Ol bizi bir ýol görkeziji. Ýöne bir sahnada däl. Ol biziň durmuş halipamyzdy. Öýüne myhmançylyga da baraýsaň, biziň öňümizde hyzmat ederdi. Bunu iyicekmi, onu iyicekmi, öňe getirer goýar. Myhman saýarlyk. Şun ýani bir myhman saýar. Gaty biz kän bolýardyk öýünne. Maya Kuliyewaň saçak bedemesi sunwat derejesindedi. Saçaň üstünde muň odunlap goýşy. Lewap vilayatynda gedip ýörsölin, bir ulrak adam bizi bir garşylady da, siz diýdi ýaşlar näýli bagtly diýdi. Maya Kuliyewa, Aýdogdy Gurbanow ýalyk, Anna Kuliyewa ýalyk adamlaryň bile diýdi, bir sahnadan giyirip çykýaňyz, bile dähmet çekýäňiz diýdi. Dogrudanam şu biziň üçin bir ullakan bagt eken. Ödüm sahnaň garasynda durup, şu geplep dururdy. Sağa ýöre, çepe ýöre. Inni eýt, inni beýt. Hemişe şoň barlygy düşündirip, gapdalynda bolsa da şo saňa şo arasynda wagt tapar, ýöne saňa bir zat aýdar. Kemine Kady operasynda Ogulbeň keşbini. Ödüm şo taýda Nawadyň keşbini ýerine ýetirýär. Ödüm sahnada ýöne bize ýetişer. Indi biz ýaňy başlaýat Ogulbeň keşbini. Şo gapdalymyzda durup bar bize eýlek ýöre, beýlek ýöre. Eýt, beýt, beýdip aýt eýdip. Ödü keşbini ýerine ýetirip durka Nawadyň keşbini ýene de bize ýetişýärdi. Men köprägem daşary ýurt nuskawy kompozitorlaryň eserini ýerine ýetirdim. Munny zalda oturup tomaşa çökmünne baştan aýagyna seredip soňundan gelip ine bu taý beýle boldy, ine bu taý eýle boldy. O zatlara da ýetişýärdi. Gahrman arkadamyz, hormatly arkadamyz Halipa şägirt ýoluny açyp berdi. Biz Maya Kuliyewa ýaly, Anna Kuliyewa ýaly, Aýdogdy Gurbanow ýaly, Ata Ilamanow ýaly, Hoja Annaýew ýaly halipalar gören adamlar. Indi elbetde biz şu pursatda hormatly arkadamyzyň tagallasy bilen bize bir açylyp berilen Halipa şägirt ýolu bilen indi biz özümizden bir ine Türkmen Milli Konservatoriýasynda, Türkmen Döwlet Medeniýet Institutunda Maya Kuliyewadan öwrenen zatlarymyzy getirmek üçin işleýär. Hormatly arkadamyzyň täzeden dikeldip beren operasynda da ýene de biziň bagtymyzda Maya Kuliyewa bilen işlemek meýser etdi. Leyli Mejnun operasynda men Leyliň ejesi bolup çykyş etdim. Indi şonna men öňkü opera teatrymyzda intek ejen keşfini ýerine ýetirmendim. Maya Kuliyevna ýanyna çağırdı diýdi. Ýanyna çağırdı da diýdi. Nur Cemal diýdi, sen ene diýdi. Özüňem ene. Bol diýdi. Birazjyk pestaýjy,
birazcık deydi, hayalla tereketini deydi. Ine Zöhrü Tahir operasında da Tahir'in ejesini, keşfini yerine getirdim. Bir döwürlerde yerine getirilen Zöhrü Tahir operasyny Talip birleşiňiz Gulnar Nuriýewa bilen bir keşpde bir ýerde bir keşp janlandyrýaňyzda şo keşp barada ýatlasaňyz Teatr açılan wagty Zöhrü Tahir operasy diýe ilkinji Zöhreň keşfini Anna Kuliýewa janlandyrýar. Magymyň keşfini Maya Kuliýewa. Maya Kuliýewa bize gurrun berisine göre şol keşfi şeýle bir gowy gördüm. Men şeýle gowy görýän. Şo meni öwredende de şo sözler aýtdy. Hatda Gıydı'nın adını da Mahım taktı. Son avadan keşfinde Hoca Kakım Söyyan Gıyın oynanına oğlunun adını Batır tak ya. Şu zatların ödüm operasyonun otuna olan söygüsü deyip düşün yani. Siz şu yerde Mahım'ın keşfini yerine yetireňiz ve elbette tolgunan soňuz Türkmenistanyň gahrman Halipa Maya Kuliýewaň öz yerine yetiren keşfini size anananna çekinensiňiz. Halipa sahnan gyrasynda durup saňa maslahatyn berip durka. Eýem tolgunýan elbette. Tolgunman aýdym aýtmak, tolgunman sahna çykmak mümkin de. Kemine kada operasynyň şol Maya Kuliýewa Halipamyň maňa iň soňky ananan keşfi. Öde mine şo keşfi men çykamda ödüm gowy sözler aýtdy. Gowy ýerine ýetirdiň hawa. Gowy çykan keşf diýip elbette Halipanyň bir gowy söz almak ol bir Onu da Maya Kuliýewa talap edici ustad opera artistlerimiň birinde. Şu ýerde onda mümkin bolsa sadanamyz bize kömek etse. Zöhrü Tahir operasynyň Mahymyň ariýasyny ýerine ýetirip berer. Başsyny. Düşümde bir bilbil gördüm, ürküp gelmiş gül darında. Haydi balım bilbilidir, haydi bak canımın narında. Görmüşüm zehir çağları, dinamit olmuş dağları. Başta kara kulpakları, inçidir zimmel tarından. Yüzlerim aşarıp tarıdır o, çekenim onun zarıdır o. Ey canim, hiç kim tezarın bilmesi, Mahımyň halyn sormasa. Aşık bir dolum görmesi, aýra düşürmi ýaryndan. Nur Cemal Halipa yerine yetirmeňizde Mahymyň keşfini dinlemeklik elbette bizi siziň şol ýaş günleriňizde dolanmaga çağırdy da. Size sag bolsun aýdýas. Söhbeti aman fa geçirýäs. Türkmen Milli Konserwatoriýamyň ustad Halipalarynyň biri. Halipa Türkmenistanyň gahrman Maya Kuliýewanyň bir ýardam bermek esasyna Kemine Kady operasyna Gurban Agan keşfini yerine yetirdiňiz şeýlemi? Mundan başga Şahsenem Garip operasyna Jarçyň keşfini, Mejnun'un Kakasynyň keşfini, mundan başga da Şahwelidiň keşfini yerine yetirýäňizde. 1997-nji ýyl biz okumuzy gutaryp
Türkmen Devlet Akademik Opera Balet Teatrına yaş aydımçı edip işe koyuverildi. Hawa. Sonra baran mahalımız Soyer'de Türkmenistan halk artisti Hoca Naif Zarçı'nın keşfine bir verdi. Hem Kaptal bilen Moğollan keşfini verdi. Aydımçı'nın sesine göre... Häsiýetinize görä de O berip häsiýetine göre, sesine göre bölmeni başarýady. Hoca Dursun'a diýdi. Bu ýaş ýigidin diýdi sesi sağ bölede däldäni Ezber Hoca gawat gelýär. Kıwapdaş bolýady. Şeýtirip o Leyli Mecnun'da Mecnun'un kahkasyny bolmasa Halipa Nofil Serdar oýnap dur bir talip döwründe menem şu barsam Nofil Serdar oýnajak diýen welin bardymy welin ýok. Sen sesiň Nofil'e däldäni. Ýüreginde arzu O şu kahkasyna kıwapdaş gelýär diýip o şuňa ýaly öbüt nesihatlaryny berip hemişe ýanymyzda Maya Kuliyevna hemayet bererdi. 2007-nji ýyldan Şahsenem Garip operasy, Zöhret Ahir, Leyli Mecnun operasy dikeldi. Şoňa rejissörlük eden bizim halipamız Maya Kuliyevna. Hormatly arkadagymyza köp sag bolsun aýdýan Türkmenistan gahrymany Maya Kuliyevanyň adyny Türkmen Milli Konserwatoriýa dakdy. Bu diýsen bizi muallimleri diýsen begendirdi. Elbette Halipa Türkmenistanyň gahrymany Maya Kuliyeva ählimiz üçin durmuş mektebi esasanam siz opera ustatlary üçin durmuş mektebi. Söhbetimiziň şu ýerine Halipaň size inanan bir gowy keşipleriniň biri we Ezber Hojaň keşfi. Şol operadan şol aryan ýerine ýetirip berseňiz. Baş üstüne. Halattan gelmişem bir yar yitirip yar aman yitirip ah yarımın adına can ey gelin ey ah gül nakal diyerler kaygı hatret bilen can ey gelin ey ah gelin ey ömrüme tirip ey Gaygı hasret bilen ömrüm ötürüp gel yarımın adına hey gül nakal diyerler. Bir yarın ışkında tergedan bol bey gel yarımın adını hey gül nakal diyerler. Aman molum size sağ olsun aýdýas. Halipaň bir size beren gymmatly maglumatlaryndan durmuş mektebinden bize gurrun berýäňiz we bul elbette bizim üçin diýsen gyzykly. Söhbeti Beýif Cemal molum size geçirmek isleýän siziň mene bir näçe keşipleri ýerine ýetirmeňizde halipamyz Maya Kuliyevanyň ornu diýsen uly Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň gutoramyzda özü dinletde öňüme geçip otaýda kompozitorlarymyz bady Weli Nur Muhatov oturdu şonla Şahsenem Garipden bir bölüni ýerine ýetirdik-de. Şol konserwatoriýada okudan halipamma Türkmenistanyň atgadan artisti Ýurgur Genç
Şoňa eýem şeýle biz üçin gowy şägirt ýetişdiripdiň. Mana Hökman Mawtumladynak akademik opera balet teatryna çekmeli. Bigenýän teatra işe çagyrýarlar. Gaty bigenýän. Şol Mar welaýatyna baranna Kemin adynak drama teatryna ejem şu bileje barıp kiçijek hem bileje şoň operalaryny dinleýärdik. Şosun oda bolan bir hili ýakynlyk boldy, bir hili höwes töredi, dekçilikden opera teatrına baramda Şahenem keşfini Türkmenistanyň atgan halk artisti Gulnara Nuriýewa, Türkmenistanyň atgan artisti Gülistan Haldurdiýewa hem Nurjamal Rahmedowa şol baş keşifleri ýerine ýetirýärdiler. Bularyň tetleri, bularyň oýnaýşlary sahnada meňem şo keşifleri oýnatym gelýärdi şeýdi. Derro baranımdan eýem Kemine Wakat operasyndan ogly ben keşfin berdi. Şeýle hem şo Gül Kamar'ın keşfini bile oýnadyk. Zöhra Tahir'dan. Şol gidijek sahna çykýan ýöne ullokan keşifden kyndy da mahal ýaňy baranmyzda. Şeýdip ýöne halipamyz elmide ama sesini hiç mahal gataltmazdy. Bide gurrun verenne de ýa-bir ýalňyşaýan ýerlemizde de degişme ähňine gurrun berýärdir. Bir ýekejelerde billep geçetim belýär şowat Şahenem Marip operasyndan Gulnar Nuriýewa ýerine ýetirýär hem Gülistan Haldurdiýewa şoň ýanyna Akjan keşfini ýerine ýetirýärdim däwon. Şeýle Şahenem dip äktip barýan tünü derýärde olin o da diýär bibeterediň diýär özüne gowny etdiýär diýär o Şahenem sen äkidip barýan şahydy diýip sen niýe göklük tapdan doýdyňmy diýip şolar ýaly degişme ähňine Hereketler şoň diýen sözleri bir hili şol gyýgyrmasa da şoň diýen sözlerine gaty utanýardyk, gaty çekinýärdik. Häzir eçen şoň diýen zatlary gulaňda ýanglanýar. Siz talip bolup Oğulbegiň keşfini ýerine ýetirmeklik kyn düşmedimi? Elbette kıyın, öňümde dirijor, simfonik orkestr, çekseň zähmet ýagar rehnet diýetde, şu zähmede bir gaty bişirdi. Şu zähmet çekseň, buda hiç mahal boş otursaň halamazdy. Ilmide ama ýa kitap okap, gadia jurnallar okap, bir de görüm görellesi, ide gaty ullu da. Şol 6 aýlap seni taýinlaýar. Sahna çykanda bir gorkor ürkelýäli etmeýärdi. Şu ähli taraplaryň taňa gaty ullokan bir ustatlyk derejede öwredi. Şu bir de Alipamyz operany birinji notasyndan başlap soňky harpyny çenli dinleň diýetdi. Hemme zady gaty öwreden Halipada. Şol ýene bir billep geçmeli zat, Şahenem Marip opera diýýärdi. Ýöne şoň asly düýbünni türkmeniň milli sazy ýatyrda. Bira şonu öwran gurrun berýärdi. Şahenem Marip desanny başdan aýak okap şonu biz mektepde okanam bolsak bir de baştan ayak öwran gurrun berýärdi. Innem ýene de bir billep geçetim gelýär Şahenem, Leyli, Zöhre olaryň hemmeten baş kesip, hemmeten şan gydy. Ýöne şolaryň ara tapawdyna gaty ustatyk bilen düşünürýärdi. Şahenem diýär ol şat ejetine kakazyna gahar ýelen wagtam özüniň gaharyny ýutýan gyýdyň keşfi asylly, saýhally, enata hormaty uly diýärdi. Emma şonu öz söýgüsini akyllylyk bilen gazanýardy diýärdi. Emma Zöhran keşfi diýär. Dogumly gyýlaryň häsiýetleri bar diýip düşünürýärdi. Ondan ýene de şu operany oýnaňyzda diýärdi, diňe bir şu Şahenem keşfine girýäňiz diýär, Zöhran keşfine girýäňizde şol tarihin gatlaryna girýäňiz diýärdi. Tarihin gatlaryna girmäň özüm siz üçin bag diýärdi. Täbi tarihten siz özüňizi we ýaşlara gelejege tarihin gatlaryna bolup geçen zat gowluklar amma erbetlikler amma şol gowluklara özüňizi durmuşyňyza da size tapak bolar diýip şeýle bir usatlyk bilen düşünürýär Halipam. Şahenemiň keşfini ýerine ýetirmeklik bu aňsat däl. 2007-nji ýylda gahryman arkadagymy türkmen operamyzy galkındyrmaklyga bir badalyga berdi. Hormatly prezidentimiz türkmen operamyzy täzeden dikeltmeli karar etdi. Şonda da Türkmenistanyň gahrymany Maya Kulýewaň bir ýardam bermek esasynda ilkinji bolup Şahenem Marip operasy dikeldildi. Sizem şo ýerde Şahenemiň keşfini ýerine ýetirýäňiz. Ýollaşyňyz aman jarçyň keşfini ýerine ýetirýär. Iki bolup bir operada, bir sahnada çykyş edýäňizde, söhbet döşümüň şeýerine watandaşlarymyz üçin diýsen gyzyklydyr. Mümkin bolsa Şahenemiň ariýasyndan ýerine ýetirip berseňiz. Indi
Mehriban vatandaşlar, biz gepleşimiz dowam edýäs. Biýip Jemal Genje söhbet döşlügi ýene siziň bilen dowam etsek, ähli ýerde bir meşhurlyk gazanan gowy aýdymlarymyzyň biri bar. Wakal sesde ýerine ýetirilen aýdym Aşgabat diýip, bu aýdym Türkmenistanyň gahrman Maýa Kulywan aýdymy. Ol bu aýdym ýerine ýetirenni Türkmenistan döwletimiziň daglaryny, düzlerini, owadan sehrasyny, şol sanyna paýtagtymyz Aşgabat şäheriniň güllüşini wasp edýärdi. Siz hem şol aýdymy saatlyk bilen ýerine ýetirýäňiz. Şu aýdym barada durup geçseňiz. Maýa Kulywa ilmi dama ida aýtýatda siz Şuwat Aşgabatymyz bütün Türkmen döwletimiz nähili ösýär, nähili owadan her vilayata baraňyzda iň merkezi medeniýet öýlemizden şeýle hormatly arkadaşlarymyz tarapyndan şeýle bir berentlikleri ýetdik biz diýýärdi. Siz näme üçin şu daňa tarap özüň Aşgabat aýdymyny ýerine ýetireňok diýip şol aýdym gaty gowy görýärdi. Ondan şol men ýadyma düşýär Muladyň Milli Drama Teatryna baryp şol Aşgabat aýdymyny bileje aýdypdyk da, gapdalymda bileje Maýa Kulywa. Şol aýdym şeýle gowy görýän eken biz diýe şol ýa uruş döwründe de diýe halkymyzyň ruhuny belentlemek bolup şol aýdymy owadan edip aýdýadym diýe. Siz näme üçin şu döwürde aýdanlok diýip şonu bir hili şol aýdymy aýsak gowy görýärdi halipamiz. Watanny söýýän sonuňa dyssadymyz da sebäbi. Operany gaýdyp berdiň ilime diýip Türkmenistanyň belli kompozitor Rejepowyň sadyna ýerine ýetirdik de on şonu biýi diýdi şeýle bir şol aýdymy gowy aýtdyňyz diýip gaty buýsanardy, begenerdi. Onda mümkin bolsa söhbetimiziň şu ýerine siz Aşgabat hakynda aýdym ýerine ýetirip berseňiz, soňra söhbetimiz dowam edip bereriz. Bolýar. Size sağ olsun aýdýas Biýip Jemal ýerine ýetirip beren aýdymyňyz üçin. Gahrman arkadaşymyz Türkmen operamyzdy keltmeklik bilen sunugat ojagymyzda, ýagny Türkmen Milli Konserwatoriýamyzda ýekelikde aýdym aýtmak kafedrasyna şeýle-de Türkmen Milli Konserwatoriýamyzda okuyan taliplerimizin hem galkynmagyna mümkinçilikler döretdi-de. Hormatly prezidentimiz Mehriban arkadaşymyza, Gahrman arkadaşymyza sağ olsunlar aýdýas. Operasyony otunu täzeden dikellip berdi. Hormatly arkadaşymyza alyp barýan işlerinde halk behwetli, durt behwetli işlerinde uly üstünlükler arzu edýän. Hormatly arkadaşymyza köp sağ bolsun aýdýan. O şun ýaly beýik halipalarymyzy tersegine galdyrdy. Hormatly arkadaşymyzyň jany sag başydyk.
alıp baryan yurt bähfitli işleri hemişe rowas bolsun. Medeniyet sungatın hak hosary mehriban gahrman arkadamyzyň janynyň sag, ömrüniň uzak, il ýurtda bähfitli işlerini ilmi dama rowaşlyk arzu edýärin. Hormatly prezidentimiz gahryman, mehriban arkadağını can sağ bolsun. Hormatly arkadağymyň jany sag bolsun, hemişe başı dik bolsun, hemişe edýän işleri ilmidama rowaj alsyn. Türkmen Döwlet Medeniyet Institutunda da bir sesli, opera sesli, zehirli ýaşlary taýýarlamakda bize halipalara, öz halipalardan öğrenen zatlarımızı bir şolara öğretmekte giňden açıp beren ýol üçin sag bolsun aýdýan hormatly arkadağymyzyň jany sag, başı dik, ömür uzak bolsun, alyp barýan il ýurt bähfitli işleri hemişe rowaşlyklara betlensin. Türkmen operamyzy dünýä çykarmakda, ýaşlarymyza geçirmekde, Türkmenistanyň gahrman Maya Kuliýewadan alan bir durmuş mektebimizi ýaşlara geçirmekde, sunuwatyňyzy ýaşlara geçirmekde bir alyp barýan işleriňizde üstünlük arzu edýäs, maşgala durmuşuňyzy, ähliňizi, agdybirlik arzu edýäs, awray mertebe arzu edýäs, hemmeňiziň janyňyz sag bolsun. Ýene de şunuň ýaly halipalary ýatlap, şunuň ýaly süýji günlerde duşup durmak hemmämize miýesser etsin. Sadannaňyza da sag bolsun aýdýas, eliti bolsun, ilmi dama, jan sag bolsun, şägirtleriň arasynda bir alyp barýan işlerini ilmi dama üstünlikler hemmäňize arzu edýäs. Duygular duşurdi men diller aşıp, men sana ben nivan, men sana aşık, men sana ben nivan, men sana aşık, men sana ben nivan, men sana aşık. Men sana ben nivan, men sana aşık, men sana ben nivan, men sana aşık. Göğün kanatlanar sevgiden coşup, men sana ben nivan, men sana aşık, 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 men sana ben nivan, men sana aşık. Türkmen sunuwatymyzyň, Türkmen operamyzyň, Türkmen medeniýetimiziň hakky gonary, gahrman arkadamyzyň janynyň sag başynyň dik bolmagyny arzulap, aýdym bolup galaýan atly gepleşigimiziň şu gedek sanyny geçirip gotorýas. Ýene-de ýaýlymda ýaşul nediýde arlaşýanjak. Hoş, sag bolun.